Bu zada seyret mi 15 ultra bu kamerası 25 ultra bilen deňeşdir. Ýa-ni prosto 3S diýen ýa-mundan ulo. Şu 3S ýa uljugy alam 100x 120x. Şundan surata video gowalýam, haşona barlak göräýle ýörüýtür. 100x 120x alýadan şunlarda barlak göräýle haýsy gowalýar. Nol S25 ultra dalala. Şu gedek anyk haýsy gowalýar şonu görýäs. Bu S20 buňa serede Samsung ulanýanlar. Hansenere seret mu set gasyny durlugyny Samsung seret indi. Indi näme diýjek? Ine haterler köp bilermenler. Badyr Samsung gowalýar. Indi nämesine şon gow diýjek? Ne seyredine? Bula S25'in ki gow ýakyndan görne. Bula Mion Ultra, 15 Ultra bulam S25 Ultra. Mion 15 Ultra täzesi 20500 manatdan 16510 kilik. S25 Ultra täzesi bolsa 19200 manatdan. Kim gydaklanma bilirse iň soňky zatlar diňe Stofantan 46-njy magazyna. Hökman videony dol gören olsaň like we repost etmeyi ýatdan çykarma. Hoş, sag bolun.